Ähliňize salam, Gyzykly Tm kanalyna hoş geldiňiz. Ilki bilen wideomyza geçmänkäk kanalym hakynda size gysgaça gürrüň bereýin. Gyzykly Tm kanalynda gyzykly maglumatlar, kompýuter we telefon hakynda pully öwredýän programmalary we satyn alýan vpnleriňizi men size mugt öwredýärin. Siz maňa diňe kanala podpisasiýa we laýk basyp, wideolarymy dostlaryňyz bilen paýlaşyp maňa goldaw berip bilersiňiz. Göwnüňize ýaran soraglaryňyzy kommentariýada belläp geçiň, men size jogap bererin. Onda wideo geçeli. Häzir görkezjek wideomda size nädip aýdyma bas goýmagy görkezjek. Aýdyma bas goşmak üçin ilki bilen siz lýuboý bir montaž edýän programmasy bolsa ony Play Markete girip Power Director, KineMaster, InShot haýsam bolsa bolýar. Men KineMaster skaçat etjek. Mana ýazýaňyz, skaçat edýäňiz. Bärde siz KineMaster boşluk ýere basýaňyz, ondan bir özüňize gerek ölçegini saýlamaly. Men saýladym. Indi bärden bir fon goýmaly, multimedia, fon. Bu bir surat goýmaly, indi aýdymyny gözleýäs. Men aýdymy gözläýin şöyle. Ýöne bir aýdym goýjak. Şu aýdym gutarynça şu suraty polny etmeli. Demek gutardy. Ondan soň şu aýdym üstüne bir gezek basyp, şöyle üç nokada basyp, dublirowada basýaňyz. Ýene bir gezek basyp, ýene basyp, ýene basyp, ýene basyp, indi 4 sany boldy, indi aýdym barlap görýäs. Ýene ýaňky videonyň üstüne basyp, şöyle basýaňyz. Şu ýerde kaçysta iň pesine goýbermeli, munda ýer saklanmaz ýaly. Aýdym. Dostlar, soň bu häzir indi klip bolýar. Bu klibi soň aýdyma nädip öwürmelidigini indiki wideoda görkezjek. Indi bu klibiňiz taýyn boldy mana. Basýaňyz. Klip. Bu günki wideomyz göwnüňize ýaran bolsa, şu wideony aşak çekiň we şu taýy gyzyl çyzyjak bardyr, podpisasiýa diýip duran şu podpisasiýa düwmesine basyň we çykan jaňjagazam basyň, laýk basyň, göwnüňize ýaran soragyňyzy kommentariýada belläp geçiň, men size jogap bererin. Onda sag boluň dostlar, indiki wideoda görüşýänçä.